Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ýurdumyzyň durly ýerlerine ýaýwanlandyrylan gurulşyk binagärlik özgertmeleri bütün halkymyza buýsundyrýar. Ak mermerli binalar, ýaşaýyş durmuş ugurly deshalar, şolar wagtda köçeleň şaýawlaryň awadanlaşdyrylmagy babatda alnyp barýan işler gurulmaçylykly häsiýete eýe bolup, şunu döwrüwap ışıklandyryş üçin elektrik çyralaryny isleg barha artýar. Rysgally Nesip Hojuluk Jemgyýetiniň ýyllyk önümçilik kuwaty 400 000 barabar elektrik çyralaryny öndürmäge niyetlenip, bu ýerde her aýda 120-150 000 oguly LED çyralary öndürilýär we içerki sarp edijileri ýetirilýär. LED çyralary hili we howpsuzlyk babatda häzirki zamanyň ösün talaplaryna dowlulaýyk gelýär. Şeýle-de olaň ýokary hil derejesini içerki we daşarky bazarlarda bäsleşik ukyplygyny görkezýär. Önümhanada ýokary hil talaplaryna dowlulaýyk taýýarlanýan 6 wattdan 50 watt aralyga çenli ýagtylyk güýji bolan LED elektr çyralarynyň 10-dan gowrak görnüşleri halkara parahatçylyk we anaşmak ýylynyň nyşany bilen öndürilip başlandy. Ýokary hilli elektr çyralar ýurdumyzyň sowda nukatlaryny elýeterli bahalardan ugradylýar. Rysgally Nesip Hojuluk Jemgyýetiniň ýakyny işe girdilen Jebel şäherçesindäki bu önümhanasynda işler barha güýçli depkine eýe bolýar. Yerli hunärmenliň ençemesiniň daşary ýurtlarda bu gurdan ýürete taýýarlyk okuwlaryny geçip gelmekleri bolsa gazanylýan üstünliklere aýgytly täsirini ýetirýär. Kärhananyň hunärmenleri halkara parahatçylyk we anaşmak ýylyny ýokary üstünliklere beslep, döwletimiziň ykdysady kuwatynyň artmagyna münasip goşunt goşmaga döredýän giň mümkinçilikler üçin gahrman arkadamyzy, hemem arkadaly gahrman serdarymyzy hoşallyklaryny beýan edýärler.